Mälim şäli härkawatda ýurdumynyň ähli konjeklerini gelen mektep okuwçylarla bir hatarda döwletler köşkünde terbiýelenýän çagalar tomuzga diň jaş möhsimine wagtlaryny gadakly hemde peýdal geçirýärler. Belen şäli tomuz pasly bilimler dünýäsine aralaşmaň ýoluny aň paýhas başarnyklaryny dol açmak üçin tutanýarly ihlas talap edýän okuw ýylyndan soň diň almak, saglygy berkitmek, geljekki okuw ýylyna taýýarlanmak üçin oňat mümkinçilikdir. Bu urda ýurdumyzda ähli şertler bar. Sapaly tomuzga diň jaş möhsimine diň alyp wagtlaryny şadýanlykda geçirýän çagalaryň arasynda dürli çäreler, gadakly bäseçikler ýygydaly geçirilip durýar. Sportuň dürli ugrlary boýunça ýaýlanýan gadakly bäseçikler hem täsiri bilen tapatlanýar. Çekilişli sport bäseçikleri diňe bir çagalaryň wagtlaryny gadakly geçirmeklerine ýardam etmän, eýsemde olaryň berk bedenini sagdyn, ruhany bolmaklaryna ýardam berýär. Garaşsyz bir tarap Türkmenistan, bagtyar çagalaryň iň nurany arzu hyýallaryň hasyl bolýan mekanydyr. Täsin hemde bagy osanyga beren kunjakda bina edilen gökderedäki häzirki zaman çagalar diň jaş merkezleri munyň tutnamasydyr. Çagalar barada hemme taraplaryň alada, olaryň beden we ruhy taýdan sagdyn etmek üçin amatly şertlaryň döredilmegi, ýaşajak türkmenistanylaryň bilim almagy, saglyklaryny berkitmäge, sportuň durly görnüşleri bilen peýdalanmagy hemde beýlik hukuklarynyň üpjün edilmegi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman akademiyanyň başyna başlan we häzirki wagtda hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyz tarapyndan üstünlikle amala asyrlayan durmuş ugurly syýasatyň möhüm ugurlarynyň biridir. Çagalaryň ýurdumyzda uly üns alada bilen gurşalýanyny bellemek gerek. Döwletimiz olaryň ýaşaýyş durmuşy we bilim almak üçin döredilýän mümkinçilikleri hemişe üns merkezine saklap, çagalaryň özüni uly we agzy bir maşgalanyň jemgyýetiň dogry derejeli agdaty hükmünde duýmak üçin ähli şertler döredýär. Gahrman akademiyanyň başlangyjy bilen döredilen Gurbanyguly berdim Muhammedow adanyky howanalyga mätäs çagalara himayet bermek boýunça haýır sahawat galmyş tarapyndan ata-enesiniň ýa-da olaryň orun tutýan adamlaryň howanalygynyň galan çagalaryň we ýetginjekleriň hemme tarapdan sağlyk ötmegi, beden terbiýe we sport bilen meşgullanma uğruna anyp bolýan işler jemgyýetimiziň binýadyny emele getirýän insan perwer ýolagolaryň dabarlanýanyny aýdym okadýar. Döwletler köşkünde terbiýelenýän çagalar ýaş sesiň sağlaşy üsme uğruna döredilýän şertler hemde sowgatlar üçin hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyz we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyza tüý sürekden hoşallyklaryny beýan etdiler.